soraglaň biri, Eý musulmanlar, suw bar ýerde, Palçykda bar. Gül bar ýerde Hudaý hedaýat etmeli. Gowy boljak diýeniň bilen bolmaýar. Ulakan omda soraglaň biri öýüň erkegi öz hanabadasyna araza tutdurmaýar. Ezýet berýär. Selälikde turuzmaýar. Myzahym bolýaň ukyma diýip. Ýaňrak bir zenana sorag edýär. Şu soraga näme jogap bermeli? We maňa meňzeş ulamalardan-da soralýar. Näme jogap bermeli? Bir zenan aýdýar, biz araza tutjak Remezan aýda. Adamsy Etiýada geredipdir. Herne iki million, iki million ýarym ýaranamyz bar. Şony Remezan aýda biz azajyk iýip-içgi aljak, bir zat etjek, agzaçarymyza bolsun, selärligimize bolsun. Göz tikip duran şonymyz-da tüsseden geçýär, mawadda muhatderden geçýär. Öýe zat almaga asyl ýok. Namaz araza ondan ýok. Hemaýaty, serperestisi onda ýok. Şu biziň göz tikip duran bir mukdar geljek pulumyz-da tüssä berip geçýär. Oň mukabelinde biz-de başga ýerden bir diş-dyrnak bolup bir zatjyk gazanyp, araza tutjak bolsak, bize ajy, bize awy diýýär. Gijäň bir wagtynda heleýini ýenjip beren adam gaty kän, näme edýäň gijäň içinde ýatman aýlanyp bäň diýýän. Näme jogap bermeli şoňa eý musulmanlar? Şuň hökmüni aýdaýyn. Gaty türkmenleň arasynda-da gaty kän. Jerýan hemsaýalar bilen bellenip beren hanabadalar gaty kän eý musulmanlar. Bir ýyl, iki ýylda-da şu gürrüň biz ondan bäş ýyl bäri her ýylda-da aýdýarlar, her ýylda-da eşdilýär. Hökümi şi, deslap hökümini bileýli. Hudaý Tagala sure-i mübareke Alakda aýdýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Eraeýtellezî ýenhâ abden izâ sallâ. Eraeýte in kâne alel hudâ ew emere bittakwa. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam namaz okyjak bolup durka Ebu Jähl gaýtarypdyr. Yzyndan-da tehdit edipdir. Mekgäň jowanlaryny, adamlaryny çozduraryn, ýeňişdirerin diýipdir. Hudaý Tagala gaýrat edip, Felýed'u nadiýehu sened'uz-zebaniýe. Ebu Jähl özüne bir leşger bilýär, bir sepa bilýär özünde. Özünde bir leşgeri bar, bir ärteşi bar. Felýed'u nadiýehu, Pygambere çozdurjak diýip aýtýar, şo çozdursyn diýipdir. Kuran bilen sabyt. Şo adamlary, galtamanlary, ärazeller Pygambere çozdursa, men-de jähennemden pereşdeýi azap çozduraryn diýipdir. Şoň äwwelin illeti näme? Eraýtellezî ýenhâ abden izâ sallâ. Pygamberimiz namaz okaýanda baryp aşgal guýýarlarmyş arkasyna. Namaz okutjak ýaly bolup. Bir ahlak işi öz zenanasynyň aradasyny, hanabadasynyň aradasyny öňüne geçýär, oňa meňzetmek. Şu aýalardan istinad edilýär. Ähli sünnetiň alymlary istinad edýär. Eger namazyň öňüne geçse, eger arazaň öňüne geçse, arazany kiçeltmek, Remezany kiçeltmek niýetinde bolsa şol adam murtet boldy, kellesi kesilmeli diýipdir. Eger bilmeýän bolsa, am bolsa, samsyk bolsa, düşünsene, moka, kellede zat ýok. Nämäň nämedigini düşünsene, şo bolsa bir uzry bar, onda aýdyp köşütmeli, erşat etmeli. O-da kellesi boş adamyň erşady peýdasy ýok. Muny aýdýan adamlar dodak taşasany bilýän adam ezýet berýär. Gaty hatardyr. Sure-i Mübareke A'rafda Hudaý Tagala aýtýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Ve neza'na ma fi sudurihim min gillin tejri min tahtihimul enhar, ve kalu elhamdulillahillezî hedâna lihâzâ, ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah, lekad câet rusulu rabbina bil hak, ve nûdû en tilkumul cenneh ûristumuhâ bimâ kuntum ta'melûn. Jenneti adamlar jennete girende Alhamdulillah diýjekler, jaýlaşjaklar. Hudaýa şükür, jennete jaýlaşdyk, jennete-de jaýlaşyp biljek dädik, Hudaý kökläp nesip etdi diýjek. O hem şo taýda. Wenada ashabul jenneti ashaban nari an kad wejadna ma wa'adana rabbuna hakka fehel wejadtum ma wa'ada rabbukum hakkan kalu na'am. Şo taýda jenneti adamlar jähennemiliň arasynda perde aýrylyp, jennetde ýaşap bilerler, dowzahda azabyň içindäkilere diýjek, Biz-ä amel etdik. Hudaý-da amel etseňiz gönendirerin diýdi. Biz-de gönendik. Biziňkä hak çykdy. Hudaý-da öz buýrugyndan daş adamlara kösenersiňiz, gargyşa siňersiňiz diýdi. Siz-de Hudaýyň beren wädesine günähiň mukabelindäki ýetdiňizmi diýende, kalu naam, azabyň içindäki ýaşap beren adamlar hawa diýjek, şo taýda perde geljek diýýär ýene-de. Feazzene muezzinun beýnehum el-lanatullahi alel-zalimin. Aý, Hudaýyň läneti siňsin zalym adamlara diýip, dowzah bilen jennetiň arasyna ýene perde geljek. Yzyndan Hudaý Tagala aýdypdyr sure Ärafda, şo zalym adamlar kim? Arada perde bolýanlar kim? Ellezine ýasudduna an sebilillahi we ýebgunaha iwaja we hum bil ahireti hum kafirun. Hudaý diýjek adamlaň öwne set baglaýardylar, öwne geçýärdiler, manag bolýardylar diýipdir. Şu sözleri bilen umyt edýäs, ýüreginde iman bar bolsa, wyždan bar bolsa, ynsanyýet bar bolsa, zordanrak adamlar bir bilini guşap ybadat etýän aýy, hatda şo zordanraga meňzejek bolupda bireme herekete gelsin. Emme herekete gelmese şu aýal-doganlar, şu hanabadak meň ýeňiljek towsyýam şu, bir zamanda ýaşap bes. Durbin medarbesden täsiri kän. Durbin medarbesden adamlaryň dogry gezmekligine, adamlaryň kän-kän şeriň öwüne geçmekligine täsiri känräk, nisbetde ol aýaýy ki Elem ýa'lem bi ennallaha ýara. Bilmeýärmi şol adam, Sure-i Alakda aýtýar Hudaý Taala, Elem ýa'lem bi ennallaha ýara, Bilmeýärmi şol adam Hudaý görüp dur diýip. Şo aýadyň şo dury mezardaşlaň täsiri kän zamanda ýaşap bes. Kanun, nizam, gazaýy amel etmeklik nisbetde ýaşuly görä kän täsiri kän. Isleýän zadym, berjek rahnamaýym şi, şu sözleri eşidip erşat tapmasa, La taate li mahluk fi masiýetil halyk. Diniň sütünini ýykyp bolmaz başga adamyň tebiatyna hoş gelmäni bilen. Urjansa ijtimaýy diýip biziň ýurdumyzda bir organ bar. Urjansa ijtimaýy. Yhtylaf hanabadegi bolsa, ýa şular ýalak zulum bolsa, ýa zor aýtmak bolsa, hökümetiň özi wurud edýär. Has-da Remezan aýda. Remezan aýda arazany iýmeklige sebep bolýar. Zor aýtýar maňa araza tutdurmaýar. Zor aýtýar maňa eýtdirmeýär, ybadat etdirmeýär diýseň, Tähhüdi ketbi bilen urjan seçdemaýy uruş bolmany, zyndan bolman, jirime bolmanjyk, seň her kimiň öz jaýynda oturtýa. Şoň gözi bilen inşallah kän kän esla bolmaklygyna sebep bolar. Ikilenji noktada kän doganlar bar, gandy bolanlygy sebepli ýa wakan mädesi ezýet berýär araza tutubilmeýär. Şol adamlar bilsin, Biziň akydamyzda, biziň ýolumyzda, Femen kâne minkum merîdan ew alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Eger wakan uzruň mowakgaty bolsa, aýanda-da alarsyň. O bir jaýa umytwary. Emma mäde derdi bar, dogruljak däl, gandy bar, dogruljak däl. Bul adama Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Izâ meridal abd ew safere. Musafaret ýalak bir muwakgaty ozry bolsa, ýa meriz bolup muzmen derdi bolsa, kutibe lehu minel amel ma kâne ýa'meluhu we huwe sahihun mukim rawahul Buhary aleýhir-rahme. Owal jany sagka, owal gant tutmaka näme etýän bolsa ýene-de şo sogap bar diýipdir. Allah. Şo sogap bar diýipdir. Ýagny sen araza tutmanda şo ýalkawlara we şu derejelere gelip bilýäň. Baş bitre mukdar güne berýäň. Jenneti adamlar şu araza tutýarlar, gije turýarlar, agzaçar iýýärler, selälik iýýärler, nirä barsaň, sende Hudaý Tagala eltjek. Şony sen etjek ki, özüň Hudaý Tagaladan sowgat gelipdir. Kän-kän hanabadalar bolýar, Şu öz merizçiligi, gandy bolanlygy sebäpli, ýa mädesi bolanlygy sebäpli araza tutmaýar, ezbes huthory etýär, ezbes özüni iýip barýar, iýip barýar, o tarapdan Hudaý Tagalaň takdyryndan daşalyp barýar, o tarapdan Hudaýyň hökmünden, o tarapdan çukura gaçjak bolup barýar. Hudaý Tagala şeýdip ýazypdyr. Çekjek günüň müşdük, görjek görgiň müşdük. Hudaý Tagala seni boşa goýmaýar, o sebäpli raýat etmeli eý musulmanlar. Üçülenjisi dört nokta da. Üçülenji noktasy eý musulmanlar şuny edeýliň, şu ýyl daýaw duraýlyň. Şu mahal pygambarymyz barmy? Ýok. Pygambarymyzyň özi bolsa sen eý falany sen mämunul hateme sen aýandaň agybetyň beheýr diýse onda febiha hemmämiz güljek. Bir mübarek hadys aýdaýyn. Sahyh hadys. Ummeti eslam äwwelin ahyrynlar jahany eslam hatda akydasynda bir gyşyklyk bolan Mezhepler we guruhlar-da şu hadysy kabul edýär. Şu hadysyda Kemal ahun Tagsir ýalaklar ýa Jelal ahun Namylla Rejal ýalaklar jemaaty ýördüp duran adamlar şu buşlugy ir alan adamlar. Ýöne men we maňa meňzeş Atdy gezip beren adamlara bir ders Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Sahyh hadys. Men salla lillahi erbaine ýewmen. Her kim 40 gün namaz okysa diýipdir. Fi jamaatin, jemaat bilen okysa. Yudriku et-tekbiratel ula, şoň deslapky tekbirine niýet kyldym, okyryn men diýip niýet edip, Allahu ekber diýip ymam jehr aýtýar. Sen-de şu ymam Allahu ekber diýende şoňa ýetişseň, Fatihany başlamaka, ýagny şu Allahu ekber diýdi, sen-de şu Allahu ekber diýip eglenmän şoňa ýetişseň, kutibet lehu beraetani. Pygamberimiziň sahyh hadysy. Jahan üçin täýid edýär şu hadysy. Şuň üstünde-de kän gaty alymlar we hatda mujtehidinler şuň üstünde 50 ýyl, 60 ýyl, 70 ýyl gaýym durup geçipdirler. Iki tebree bar diýipdir pygamberimiz. 40 gün, 40 ýyl däl, 40 aý däl. 40 gün jemaat bilen okysaň, ymamyň-da Allahu ekberine ýetişseň, iki tebree bar diýipdir. Iki beraet bar diýipdir. Iki dynmak we halas bolmak bar. Biri, beraetun minen nari. Bir-ä şol adam hiç wagtda-da azaba girmeýär dowzaha diýipdir. We birde beraetun minen nifak rawahu Tirmizi aleýhir rahme. Birde dünýede munafykyň ahlagy şonda bolmaz diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Remezan aýy näçe gün bar? On-on iki gün bar. Ertirden başlasaňyz aýt gün şu beraeti alyp bilýäňiz. Allahu ekber diýse şoňa ýetişdiň. Ýagny her hilli sen ýeriň ýüzünde aýagyň taýany bilen Hudaý Taala saňa towfygy amel nesip etjek we günäň geçiljek. Jähennemden tebree bolmak 40 günüň içinde. Araz aýy alhamdulillah hemmäňiz namazyň içinde. Zähmet çekjek wagtyňyz näçe gün çekmeli? Birje şu on gün çekmeli. Araz aýy öz hemmäňiz bäş wagt namaz mesjitde okaýaňyz. Jemagat bilen okaýaňyz. Bir şu on güni gaýrat etseňiz aýt gün size kutibet lehu beraatani. Ymam adamlar ir gazandylar buny. Çünki günde bäş wagt namaz mesjide ymam bolýanlar Alhamdulillah beraatsyz ýetipdirler. Men o sen ulakan nusgadyr edip bilsek gowudyr eý musulmanlar. Hatda Hazreti Mujahid diýen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gaty alym ummatlaryndan o aýdýar, Men sahabalardan eşitdim Pygamberiň mukarreb we ýakyn sahabalaryndan, ashaplaryndan, bir gün aýtdy öz ogluna, Eý oglum, Edrektes-salate ma'ana, Mesjide ýetişdiňmi namaza? Ogly aýdypdyr sahabalar, Hawa däde, ýetişdim. Onda, Edrektet-tekbiratel-ula, Ymamyň tekbirine ýetişdiňmi? Onda, Ýo däde, ýetişibilmedim, ýöne namaza ýetişdim diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Lema fateke minha, Sen geçen zadyň haýrun min mi'ati nakatin kulluha sudul aýn. Bir 40 düýe bolsa, gözi-de gara bolsa, düýäň bir derdi bar, gözi agarýar diýýär, gaty gymmatyny kemýär we omuryndan kemýär. Düýäň gözi gara bolsa gaty ärzeşgändir diýýär araplaryň arasynda. Ýüz düýe bolsa, şoň-da gözleri garaja bolsa, şony elden berseň näjire? Ondan-da beter şo diýip diýýär. Kän ärzeşli zady elden berdiň diýipdir. Hatda Hezreti Ymam Agzam Ebu Hanifäni özüňiz bilýäňiz, oň ustady kim? Hezreti Hammad, razyýallahu taala anh. Hezreti Hammadyň ustady, Hezreti Ybraýym en-Nahaýy. Razyýallahu anh, Hezreti Ybraýym en-Nahaýy gaty alym adam. Hezreti Ymam Azam Ebu Hanifäň ylymda kakasy. Hezreti Ybraýym en-Nakaýy barada gürrüň etjek bolsak bir gysgaça tanydaýyn. Bir wagt bir musulmanlaryň biri Hezreti Ybraýym en-Nahaýyň öýüne barypdyr sorag etmäne. Hezreti Ybraýym en-Nahaýyň-da ennesi çykypdyr. Onda Ybraýym nirde diýipdir. Onda Ybrahym, Aý Hudaý Tagala ony hedaýat etsin diýipdir. Hezreti Ymam Azam Ebu Hanifäň ylymda kakasy. Aý ony Hudaý Tagala towfyk bersin, hedaýat etsin, omri synjada geçdi oň diýipdir. Omri hajathanada geçirdi o diýipdir. Onda näme diýdiň bolýa diýipdir. Nirde şumal diýipdir. Onda hajathanada destşuýik gitdi, WC gitdi diýipdir. Onda meger oňa destşuýde geçdi diýýäniň näme diýende, onda aýda iki mertebe şul adam synjak gitýär diýipdir. Iýip-içmeýärdi diýýär. Omur Hudaý bilen, Hudaýyň beren omuryny men öý bilen hajathanaň arasynda geçirmäýin diýip. Onda daýza, onda ejeke, sen özüň näme etýäň diýende, onda men aýda bir mertebe gitýän, Ybraýymyň ennesi men diýip diýýär. Näme işim bar, iýip, iýmäň özi zikirden alyp galýar. Ondan soňra-da hajathana gidip, Hudaýyň beren omruny perzendämde şeýtmäýin diýip diýýär. Bu zatlar buýruk däl bize. Ýöne ol adamlary tanytjak bolýan. Hezreti Ybraýyma Nahaýy aýdypdyr. Kuddise sirruhu, bir ynsan eger şi äwwelki tekbire ymama ýetişmejek bolsa, ol adamdan tamaň üz diýipdir. Musulman hemişe deslapky tekbire ýetişjek bolar diýipdir. Sogap tarapdan-da, onda derejesi-ä belli, beraet bar diýdik, tebree bar diýdik. Sogap tarapdan-da, her kim şi deslapky tekbire ýetişýär. Indi o 40 günden daşgary. Ýaň Hebibtan ymam boldy, ýetişen ýetişdi şoňa. Şoňa her tekbirine ýetişseň her namazyň, Ohud dagy gyzyldan sadaka beren ýaly diýipdir. Ulakan zatdyr, bereketdir eý musulman doganlar. Onuň üçin Hezreti Ymam Azam Ebu Hanifäň deňindäki ýaşaýan tabeiller Ymamyň deslapky tekbirine ýetişmänlerini üç gün ýas tutardylar diýip işe gitmän narahat bolup, näme, onda tekbire ýetişmedim. Jemagata ýetişmesele ýedi gün ýas tutardylar diýip narahat bolup öýden çykmany. Ohm beýleki tabeiller, beýleki musulmanlar-da barardy diýip şoň ýanyna. Onda näme, onda falany jemagaty terk bolupdyr. Bir depe jemagata barmandyr. Narahat şoňa Allah kuwwat diýeýli mäne barardylar diýeý musulmanlar. Biz on ýalak bolmaýly. Hudaý üçin isleýän iki tebree setde-setde uluhan dereje me'munul hatyma gabyrda we kyýamatda gönenip ýaşajak bolsaň şu 40 güne gaýynmasak inşallah derejämize sebepdir eý musulmanlar. Ahyrkyja noktasy-da inşallah Remezan aýy geler. Arazanda tutarsyňyz, ybadatda edersiňiz bir hazyra hal. 27, 28-lenji, 29-lanjy gününe baranda aýyň gürrüňi barada bir islegim bar, eý musulmanlar. Şunda inşallah hemişeki galar ýalak bir muntahap ederis, ýylda-da aýdarys, öwreläp-de durmarys. Eý jowan oglanlar! Eý ýaşulular! Biziň dinimizde, has-da Hanefi mezhepde Aýyň görünmegi barada yhtylaf bar. Dünýäň bir guşasynda görünse galan ýere bolýar diýen-de bar. Gawy istinad bilen senedi bar. Pygambarymyzyň hadysyna barýar. We dünýäň bir guşasynda görneni başga ýerik bolmaýar, her kimiň öz ufugy özüne muteber diýende sahyh rawaýat bar, senet bar o barada-da. Ikisi aňyrsy bir garaňky guýa ýa garaňky gowaga diremeýär. Ýalpyldap duran aý ýalak senet we muteber daýanmaklyga bir istinad eder ýalak gawy bir delile direýär baryp. Men Hudaý üçin isleýän Türkmen sährada ýaşap bes 27 gün zähmet çekýäňiz gadyr namaz okyýaňyz ondan soňra bir gün öňçä dogdy ýa bir gün giç dogdy şo barada kän kän eden sogaplaňyzy hiç etmäň. Agzymyz bir bolsun. Alhamdulillah men öz kän kän dostlamdan, ýoldaşlamdan, hatda famillardan Jennet mekan ýazan tagsyrylar bilen açyp baglyýa, omrumyzda gürrüň-de etmedik şon aramyzda. Mehru-mähebbetimiz-de özümiz bilen. Biziň özümiz Buhara şerifden gelýä. Öz ýurdumyza etibar edýäs, öz ufugymyza etibar edýäs. Senedimizde bar, ýazan tagsyryň-da senedi bar. Ortada kän adamlar oýnaýandyrlar. Geçen bir zamanda ussatlaň arasynda bir teneş bolan bolsa şo teneşler zor öwreläp durandyrlar. Şuny bileýliň, şu aradaky teneşi direltmeklik, aý o palan agym, aý olar Syýasy-ýa, aý olar palandan gorkýa. Ýok. Şu ortadaky teneşi direltmeklik, bir gün öňçä tutýanlar-da şeýle, bir gün öňçä açýanlar-da şeýle, bir gün soňra tutup, bir gün soňra tutup açýanlar-da şeýle. Bir-birimiz agzymyz bir bolsun. Biziň dille ýörmekligimiz Olar bizi bassa-da, ýa biz olary delil bilen bassak-da, öwwela, onjura zat ýok, ikisiniň-de delili kat'y. Ondan näjüre şi yhtylafyň içinde, şi teneşiň içinde kim bordy diýe, bir-ä kafyrlar bordy eder, bir-de ähli sünnet wal jemaaga ýagy bolan mezhepler we akydalar begener. Hiç kim begenip bermez. Tenha begenjek, telhüni göňe zyňjak ähli sünnetden başga mezhepler we başga güruhlardyr eý musulmanlar. Ondan üçin agzymyz bir bolsun hemmesini Hudaý kabul etsin diýsek inşallah şu yhtyla sebäpli kyýamatda kösenmejegimiz we gönenmejegimiz gönenjegimiz bellidir eý musulmanlar. Hudaý Taala siziň diniňiz dünýäňiz ahyretiňiz abat etsin inşallah. Işdi inşallah. Bu jumgada indiki jumga gün ikindi namazda, agşam namazda aýy gözlärsiňiz. Şenbe gün şaban aýyň otuzy. Şenbe gün şaban aýyň otuzy. Ymkany bar, şabanyň otuzy bolman remezanyň biri-de bolsa bolan bol. Ymaratyň gawy beýnulmilali bir resethanasy bar. Müdiriýeti we reisi eftasy Muhammet Awda diýerler. Şo düýnüňi nazar nazariýe berip, efta edip aýdypdyr, Jumga gün ikindin, jumga gün gün ýaşanda, ýagny ertisi Şäbanyň otuzy diýip otyka, jumga gün ikindin Amrikada gaýry-musalleh göz bilen aýy görüp bolar diýipdir. Urupada-da görüp boljak diýipdir, Asiýaýa Garby. Asiýaýa Garbyda-da ehtimaly bar diýipdir. Ýüze-ýüz görner-de diýip bolmaýar, ýüze-ýüz görünmez-de diýip bolmaýar. Asiýaýa Garbyda biziň ýurdumyz Asiýaýa Garby girýär. Bizden ýokarkylar Asiýaýa Miýana, Asiýaýa Şargyda görünjek däl. Ýöne Asiýaýa Garbyda görünmek ymkany bar diýipdir. Ýöne katyý aýdyp bolmaýar diýipdir. Indi gözläris. Eger wakan görünmese, bulut bolup, bir zat bolup nämäň nämedigi belli bolmasa, nefil diýip tutarys, tarawa okymarys. Ýok, göründi diýse-de, farz diýip tutarys, tarawa hatymda okaýarys. Bellije gürrüň. Yhtylafymyz-da ýok, zadymyz-da ýok, eý musulmanlar. Inşallah, içdi daşary çykaňyzda, mübarek Remezan aýyň bernamasy Ýer ederler bize her kim azançy bolsa ýa ymam bolsa mesjitden çirim uluhorrak çap edilipdir munda täwil alamyr Hudaý Taala siziň diniňiz dünýäňiz ahyretiňiz abat etsin inşallah Nefere birer hem üç kulhuallahyp ötürlere doga edeli. Inşallah kelasymyz. O wakasan tätil bolar tä geljek ýyl güýze çenlem inşallah klasymyz tätil ýöne ondan bärde Remezan aýyň on bäşine ýa Remezanyň erte agşamky hatymymyzyň şu mesjitde hatymymyz bar hatymyň ahyrky gijesi şonda-da bir merasymlar bar şoňa çagyrarys inşallah. Ilähi amin. Ilähi amin. Ilähi amin. Ilähi amin. Birahmetike ya Erhamer Rahimin. Muvaffak ol inşallah.